Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştakları. Hormatly tamaşaçylarymyz, Atavatan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimizden teze sanynda siziň ähliňizi hoş gördük. Habarymyzyň 2022-nji ýylyň 23-nji noýabryna sanynda Türkmenistan bilen Birleşen Arap Emirlikleriniň arasyndaky sowda dolanşygy 296 götürüm ýokarlandy. Yuandys Sewit wekili bilen doşşuk. Ronaldo'nun şertnamasy ýatyrly. Katar 2022 Sauda Arabistanynyň taryhy üstünligi üçin resmi diň jalşýaly habarlar ýetirýäris. Gelinginde bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçeliň. Türkmenistan bilen Birleşen Arap Emirlikleriniň arasyndaky sowda dolanşygy 296 götürüm ýokarlandy. Türkmenistanyň prezidentiniň Birleşen Arap Emirliklerine amala aşyran saparynyň çäklerini Türkmenistan Birleşen Arap Emirlikleri işowluk forumy geçirildi. Onuň işine Türkmenistanyň prezidenti hem gatnaşdy. Şol doşşuga gatnaşan Birleşen Arap Emirliklerining daşary sowda boýunça dowlat ministri Tani bin Ahmed Al-Zeyudi öz çykyşynda Türkmenistan Birleşen Arap Emirlikleri işowluk forumy hususy podoň hyzmatdaşlygyny güýçlendirmek, hyzmatdaşlygyň uğurlaryny giňeltmek, sowda we maýy goýum akymlaryny ýokarlandyrmak we ileri tutulýan podoklarda bilelikdäki tassamalary durmuşa geçirmek üçin teze mümkinçilikleri öwrenmek baradaky umumy hyjygy görkezdi diýip beledi. Bu nokta nazardan Türkmen emirlikleri sowda, ykdysady we maýy goýum hyzmatdaşlygynyň esasy ileri tutulýan uğurlarynyň kesgitlenen işowluk forumynyň iki ýurdun işowir guruluşlarynyň arasynda ýakyn aragatnaşyk guramagyny günden-güne goşunt-goşukdygyny anammelerdi. Al-Zeyudi forumyň Birleşen Arap Emirlikleri we Türkmenistan ýoldaşlarynyň iki ýurdun arasyndaky iki taraplaryň gatnaşyklary potalandyrmak we hyzmatdaşlygyň uğurlaryny giňeltmek ugrundaky uğruny görkezýändigini aýtdy. Dowlat ministri Birleşen Arap Emirlikleriniň işowir toparlarynyň wekilleriniň Türkmen tarapy bilen öňdürjilikli hyzmatdaşlygy ýola goýmagy uly gyzyklanýanlygyny tasdiklady. 2022-nji ýylda Birleşen Arap Emirlikleri bilen Türkmenistanyň arasynda newitdäl sowdanyň umumy muktary ajaýyp ösüşi görkezdi we ilkinji 9 aýda $653 milyon ýetdi. Bu 2021-nji ýyllakydan 296 götürüm köp diýip dowlat ministri öz jemgyýetçilik torunyna bellädi. Gaýtadan dikelilýän energiýa, awtolog şaýlary, ýaýlym enjamlary we ösümlik ýaglary ýaly pudoklaryň sowdany ösürmäge kömek edýändigini aýtdy. Yuandys Sewit wekili bilen doşdy. Türkmenistanyň dowlat gümrük gullugyny Birleşen Milletler Guramasynyň neçe serişdeler we jenaýatçylyk baradaky müdürliginiň ýakyn we orta günnägor ýurtlaryna neçe serişdeleriniň bir kanun dolanşygy hemde oňa degişli meseleler boýunça kömekçi komissiýasynyň nowatdaky 55-nji mejlisine gatnaşmak üçin ýurdumyza gelen Birleşen Milletler Guramasynyň neçe we jenaýatçylyk baradaky müdürliginiň Merkezi Aziýadaky Sewitleýin wekilhanasynyň ýoldaşçysy Hanym Aşita Mittal bilen Türkmenistanyň dowlat gümrük gullugynyň başlygynyň ornwasary Bayryfoň doşşuga geçirildi. Bu barada gümrük gullugynyň saýtynda bellenip geçilýän. Doşşukda taraplary Türkmenistanyň dowlat gümrük gullugy bilen Birleşen Milletler Guramasynyň neşe we jenaýatçylyk baradaky müdürliginiň Merkezi Aziýadaky Sewitleýin wekilhanasynyň arasyndaky hyzmatdaşlygyň oňyň ösüşine kanagatlanma bilen bellediler. Bayryfoň belleşi ýaly Birleşen Milletler Guramasynyň neşe we jenaýatçylyk baradaky müdürliginiň Merkezi Aziýadaky Sewitleýin wekilhanasy Türkmenistan dowlat gümrük gullugynyň esasy halkara hyzmatdaşlaryndan biridir. Möhüm bilelikdäki tassamalaryň biri Birleşen Milletler Guramasynyň neşe we jenaýatçylyk baradaky müdürligi we bütün dünýä gümrük guramasy tarapyndan amala aşyrylýan konteynerleriň daşamalary gözegçilik maksatnamasydyr. Bu maksatnamanyň çäginde döredilen port gözegçilik toparlary Lewap welaýatynyň gümrükhanasynyň Farab awtoýollary gümrük nokodyny Aşgabat şäherindäki halkara gümrük terminalyny şeýlekem Türkmenbaş şäheriniň deňiz portunda döredildi. Bu port gözegçilik toparlarynyň agzalary konteyner.com maglumat ulgamynyň üstü bilen 10 ýurt bilen aragatnaşyk saklaýan. Hanym Mittal Türkmenistanyň resmi saparynyň çäginde Aşgabat şäherindäki halkara gümrük terminalynaky port gözegçilik toparynyň hemde Lewap welaýatynyň amanadar barlyk nokodynaky serket hyzmatdaşlygy boýunça bölümniň işi bilen tanışmagy hem meýilleşdirýän. Ronaldo'nun şertnamasy ýatyrly. Portugaliýanyň milli ýygyndysy bilen Katardaky dünýä çempionatynda topardaky doşşugyna taýýarlanýan Cristiano Ronaldo'nun Manchester United topary bilen şertnamasy ýatyrly. İngiliz toparından berilen maglumata göre her iki tarapyň razyçylygy bilen şertnama ýatyrly. Ma'lum bolýar, 37 ýaşyndaky Ronaldo Piers Morgan bilen geçiren sohbatdaşlygyny Manchester United toparynyň ýoldaşlaryny we tälimçisi Erik ten Hag'y tanqidlapdy. Şol sohbatdaşlygyň netijesinde Manchester United toparynyň ýoldaşlary Ronaldo bilen şertnamasyny ýatyrmak babatda karara geldi.
Bu barada beyanat veren Ronaldo topar bilen doğuşluk geçirdik we özara ılalaşyk esasyna şertnamany yatyrdyk. Manchester United toparnyň jan koýarlaryny gowur ýaryny diýip beledi. Ronaldo bu toparda 2 ayrı döwürde futbol oynap, jemi 346 doğuşluklu 145 gol geçirdi. Ol elke bilen 2003-2009 ýyllarda bu toparda oynap, bir näçe kuboklar gazanypdy. Ronaldo bu toparda oynan 7,5 ýylynyň dowamyny 3 gezek Angliýanyň çempiony, 2 gezek liganyň kubogyny, 1 gezek Angliýanyň kubogyny, 1 gezek Angliýanyň super kubogyny, klublaryň dünýä çempiony, Çempionlar Ligasynyň kubogyny gazandy. Katar 2022 Saudy Arabistanynyň taryhy üstünlügi üçin resmi deýinjal. Saudy Arabistany paşalygynyň paşasy Selman bin Abdulaziz ýurdunyň Katarda geçirilýän dünýä çempionatyna Argentinanyň ýygyndysyny 2-1 hatawyna ýeňenlik üçin 23 noýabry resmi deýinjal güni diýip elan etdi. Şunun bilen bagly karar Saudy Arabistanynyň paçalyk diwan tarapyndan ma'lum edildi. Saudy Arabistanynyň Argentinany 2-1 hasabyna ýeňenden soňra paçalyk diwan tarapyndan berilen beýanaty Saudy Arabistanynyň paçasy bilim edaralarynyň ähli düzümleri bilen bir hatarda. Hususy we resmi ähli edaralarda çarşenbe güni resmi diýinjal elan etdi diýilip belenilýär. Şeýlekem Saudy Arabistanynyň miras düşer şahzadasy Mohammed bin Salman hem Argentinanyň milli ýygyndysyny ýeňenlikler üçin jemgyýetçilik tor arkaly şatlygyny paýlaşdy. Saudy Arabistanynyň sport ministri Şahzada Abdulaziz bin Turki Al Faysal hem milli ýygyndylarynyň taryhy üstünlük gazanandyklaryny ma'lum etdi. Arap ýurtlarynyň syýasy ýolaşlary hem Saudy Arabistanynyň milli ýygyndysynyň gazanan bu üstünlük üçin gutluk hatlaryny ýoladylar. Birleşen Arap Emirlikläriniň vice-prezidenti, premier ministri, gorunmak ministri, Dubai Emirliginiň häkimi Şeyh Muhammed bin Rashid Al Maktoum, Birleşen Arap Emirlikläriniň daşary işler ministri Abdullah bin Zayed, Liviýanyň premier ministri Necip Mukati, Ýerdaniýanyň miras düşer şahzadasy Husayn bin Abdullah ýaly köp sanly ýolaşlar öz gutluk hatlaryny berdi. Ine mehriban müştoklar Atawatan TV'de saylanan habarlar gepleşigimizden şu günkü sanyny size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan barat. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlekim Türkmenistanyň prezidenti Indoneziýa Respublikasynyň prezidentine gynanç bildirdi. Parahaçylygyň ýaş çaparlary beýleşigine badalga berildi. Orazgol Gordowa 70 ýaşady. Katar 2022 ozalky çempion anandy ýeňiş bilen başlady ýaly habarlary Atawatan Türkmenistan.com saýtymyzdan giňişleýän okap bilersiňiz. Mehriban müştoklar, eger-de biziň saýtymyzda ýeňilikli ýol bilen girmek isleýän bolsaňyz, onu Google Play Marketden Atawatan Türkmenistan projeniýasyny töleksiz ýükläp alyp bilersiňiz. Gepleşigimizden eneki sanlaryna görüşýänçek, hoşda bolan.